Goýsana, item bir ite degermaý. Ýür kaka bolýalaý. Gorkma. Kakaň ýaly mert bolsana, mert bol. Äý öňem mert bol diýip, mert bol diýip balak galmady kaka. Şu jaý bolýamaý? Ýo, özüň bir hili gara gara reňkli diýdiň-ä, how. Şomy? Nä? Ýöre. Gara reňkli, hakyky gara reňk bar ata şul. Göni ýöre, göni ýöre, ha. Şu başgarak gül tapsa bilmediňmi-aý seniňem tapan gülüň? Jan kaka, Tekebazaryň iň soňky model güli, mundan aňarda gül ýok. Onda Tekebazaryňam işi gaýdypdyr. Ine gara gapy. Boldy, bütin obany aýlandyk, jan kaka. Mundan başga gara gapy ýok, ýör kakaly. Özümi şumy? Şul toşdy, şul kaka, kak. Kaka. Kakma. Bu däli bolaýmasyn? Özüň gara gapy diýdiň-ä. Gara dälmi şul reňk? Gara. Kak. Şoňa gara diýýärdiler şoňa. Mümkinmi? Mümkin diýýär. Pažalusta kaka. Habarlaşar Ogul! Samsyk gel bäri! Näme kaka? Gel bäri! Näme gerek? Men seň üçin geldim, gel bäri! Men bolsana men. Kakaň bolsana. Sen näme diýdiň? Çeken damaryň gursun. Sen näme diýdiň-a? Ýöne men bol diýýän. Men mun. Şu oba girip saçymy silkemde 5 ýyl arkaň aýdýardy. Kaka şowur gürrüň o. Ana gelneje bar. Hany? Diý-de. Habarlaşar ýaly adam barmyka? Hä. Dünýä me kitni he nafrateň Phir bhi dilon me he çahteň. Kaka! Kaka! Bela! Näme? Seň etýän zadyň bolanok. Şo bolýar. Azar berme. Me he çahteň Dünýä me kitni he nafrateň Phir bhi dilon me he çahteň. Gelneje ýalňyş düşünmäň kaka açyl açyl kaka kaka özüňe gel. Bir zat diýýäňmi? Hawa ony gelneje bar eken. Salam keýgim. Ýör ýör kaka. Kaka, meň üçin gelýäniňi ýadyňdan çykaraýmagyn. Yzrakdan ýöre, kakaň öňüne geçme. Gelen Möwlit gelen. Geliň geliň. Hä gelenimiz-ä gowy boldy bir öýde bir habarlaşar ýaly bir erkek kişi ýokmyka? Geliň erkegem özüm aýalam özüm geliberiň. Aý tüweleme birinji gezek eşitýäs hem aýal hem erkek bir öýde şeýlemi. Nabar? Sen basyl bu ýaýla sonda sen bolgarly. Bu sen basyl. Stop stop kaka. Gelneje stop. Kaka meň üçin geleniňi ýadyňdan çykarmasana. Baran ýerimde sen aý aýrylsanaý. Bu keýgim bu. Bu erkek kişi görenoklar öýde bu. Men ýeke. Garaşyp otyryn. Eý bize garaşman biraz howlugaýypdyrys weli ýöne bagt diýen zat her kime ýetdirip duranok. Ine şuňa-da ýetdirmedi, maňa-da ýetdirmedi. Dört gezek bagtymy synap gördüm, bolmady. Onda bi oglum diýýäniň kim kaka diýip duran? Buny men özümem tanamok. Umuman hemme kişi maňa kaka diýýär. Umuman men kaka mynasyp bolmaly-da. Kaka. Näme? Men bagta mynasyp bolmalydygymy özümem bilýän. Şoň üçin ýörite şu gülleri oglumyň üsti bilen çemen baglap Aý, size sag bol, getirdim. Öwez. Tapawudy ýok, gülleri sen getirseň bolýa, Öwez. Men, men güle mynasyp, gül saňa mynasyp. Näme? Kaka, men seň ogluň-ow, sen meň üçin geldiň. Şony ýadyňdan çykardyňmaý? Ogul, sen begen, hem guwan. Ynha täze ejeň. Bagty men gözläp geldim, kakam tapdy. Birinji bölümiň soňy.